Aşgabatyň merkezinde prezidentin hut özüniň gatnaşmagyna açyljakdygyna garaşylýan täze binalaryň töweregini üýsiz haýwanlaryň awlanma bilen ýüze çykan gök galmagandan soň öň planlaşdyrylan dawaraly çäre geçirilmedi. Magtumul adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Himiýa fakultetiniň täze binalar toplumynyň 1 sentýabrda geçmeli açylyş dawarasy üçin taýýarlyk işleri mundan bir hepde töweregi uzal başlanypdy. Paýtagtyň Göregli we Andalip köçeleriniň uğruna yerleşýän binalaryň töweregine täze agaç nahallary oturdulyp, ýollary ýuwmak we daş töwerekdäki jaýlaryň öň taraplaryny timarlamak işleri geçirildi. Gurrun gidýän Sewitde ýaşaýan we alınıp barlayan taýýarlyklara gözleşi aýat bolan haýwanlaryň hak hukuklaryny gorayan aktivist Galina Kucherenkanyň aýtmagyna görä, taýýarlyk giýji günnüň dowamyny yerli resmiýetleriň gözegçiligine alınıp barlypdyr. Köçe süpürjüler her gün arasyçylyk işlerini geçirdiler. Ýollaryň iki boýundaky agaçlary da çapyp aýyrdylar diýip Kucherenka Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Постоянно, каждый день, вот эти уборщицы, они каждый день мели мусор. Dawaraly çäräniň geçmeli günü, ýagny 1 sentýabrda daňdan mäşdi binalar toplumuna talipler we başga da adamlar getirilip, dir koridor düzüldi. Sewit dürli bedegler bilen bedelli. Emma 5 saatdanam aşy wagt geçdi-de, Sewite açylyş çäresi üçin ne prezident gelipdir, ne de nähilidir bir dawara geçirilipdir. Talipler daňdan saat 5-den bäri eýýäm şu ýerdedi. Günü 11-iň ýaryna hem olar ýyllaryna gitdiler. Prezident Berdimuhammedow gelmedi diýip haýwan hukuklaryny goraýjy Galina Kucherenka gurrun berdi. И половина 11-го ровно они все разошлись. Он не приехал. Kucherenka bir hepdeden bäri ýokary derejede görülýän taýýarlyklara garamazdan dawaraly çäräniň geçirilmezligini, mundan bir gün öň Sewitde öýsiz haýwanlary awlaýanlara meňzeýän ulaglaryň peýda bolmagy we munyň bilen baglanyşykly habaryň internetde peýda bolmagy bilen baglanyşdyrýar. Men prezidentiň anyk näme sebäpden açylyş çäresine gelmedigini biljek däl. Ýöne mundan bir gün öň Sewitdäki öýsiz haýwanlaryň awlanmagy bilen bagly bolmagy mümkin diýip Kucherenka sözüni jemledi. Видимо, может быть, вот эта информация, что мы вот про что-то с животными связано. Ýatlak geçdik. Aşgabatda sentýabrda geçirilmeli Aziýada 2017 oýunlaryny görülýän taýýarlyklaryň şägine öýsiz haýwanlaryň awlanyp öldürilýänligi barada köp sanly maglumatlar peýda bolupdy.